Salam qadırlı iyildaşlar, sağman otayırmısınız? Bugün biz sizin bilen Hudaý yol görkezici diyen tema barada gürrüň ederiz. İlki bilen yol görkezici, bu näme? Bu barada gürrüň edelim. Yol görkezici, maslahat berici, bu her bir adamın mäteşik çekýän zady. Adamda akıldarlık yetmezçilik eden wagtynda, näme edip nirä gitmeligini bilmän wagtynda, her bir adam yol görkezici, maslahat berici, mäteşik çekýär. Bunu näme meňz edip bolýar? Bizim her günkü durmuşumuzda eger siz dürli yerlere, tanamayan yurtlarınıza, tanamayan şäherleriňize gezmene gitseňiz, sizi garşy aljak hiç kim bolmasa, özüňiz gidip şol şäherde ya da şol yurtda gysga wagtyň içinde näme görüp bilersiňiz? Meniň durmuşumda şeýle zatlar gaty kän boldy. Men hiç bir tanamayan yurduma ya da ulu şäherlere köp gezilen jetdim, siyahat etdim. Emma eger şol şäherde barara yerim bolmasa, dostum bolmasa ya da şol şäher gowy tanayan biri maňa yol görkezip, onun ähli gowy yerlerini maňa görkezmese, onda men diňe barýan, mihmanhanada bolýan, şol daş töweregi seredýän, ýene izime gaýdýan. Şeýle ýagdaýlar gaty köp boldy. Emma eger seni garşylayan dostun bar olsa, sana yol görkezjek, seni ýany bilen alyp gitjek, seni tanıştırjak biri bar olsa, onda sen gysga wagtyň içinde şol baran şäheriniň ya yurdunyň iň gözel yerlerini, iň owadan yerlerini görüp bilersiň. Durmuşda şeýle. Durmuşda hiç bir adam geleceğini bilmeýär. Hiç bir adam öz durmuşunda gelecekte ona näme garaşýandygyny bilmeýär. Şonuň üçin biz maslahat berici, akıl berici, yol görkezici adamlara mäteşlik çekýäris. Hawa, biz hemişe beýle adamlara mäteş çekmeýän sebäbi biz ulalýas, durmuşda ösýäs, käbir zatlar durmuş tejribemiz bar. Biz käbir zatlary özümüziň durmuşdan geçen zatlarymyzy özümüz hem bilýäs, öwrenýäs. Emma biziň bilmedik, görmedik ya da öwrenmedik zatlarymyz gaty kän. Mukaddes kitapda adamlar yol görkezici ya da maslahat berici birine mäteşik çekipdirlermi? Beýle ýagdaýlar bolupdyrmy? Hawa, beýle ýagdaýlar bolupdyr. Beýle ýagdaýlar diňe ýönekey adamlaryň durmuşynda bolupdyrmy? Yok. Yol görkezici, Hudaýyň yol görkezicisine mäteşik çekýän beýik adamlar mukaddes kitapda bar. Olaryň biri biziň hemmämiziň tanaýanymyz Ibrahim peýgamber. Biziň hemmämiziň atamyz. Ibrahim peýgamber öz durmuşynda Hudaý bilen gatnaşygynda Hudaýyň yol görkezmesine mäteşlik çekipdir. Gelin onu mukaddes kitapdan okalyň. Tevrat kitabynyň Gelip çıkış adlı bölümünde, yani 1-nji kitabynyň 12-nji babynyň 1-nji aýatyndan 5-nji aýatyna çenli Hudaý bilen Ibrahimyň arasynda bolan görüňdeşlik. Reb Ibrahima şeýle diýdi: Öz yurduňy, kowmdaşlaryňy we ataň hojalygyny taşlada, meniň saňa görkezjek ülkäme git. Senden beýik bir millet yaradyp, adamlar senin adyňdan pata bererler, biri-birilerine. Seni yalkanı yalkarın, seni näletlerini de näletlerin. Yer yüzündeki ähli milletler senden pata alarlar. Ibrahim Rebbin aýdyşýaly ýola düşdi. Lut hem onun bilen bile gitti. Harandan çıkıp gaýdanda Ibrahim 75 ýaşyndady. Ol aýaly Sarany, dogan oglany Luty hem Harandaky ähli mal mülkini ve gullaryny alıp Kengan yurduna tarap ýola düşdi. Olar Kengana geldiler. Ibrahim peýgamberi Hudaý çağıran wagtynda ol Hudaýyň nire çağırýandygyny, nire git diýip, nire gitmelidigini bilmeýärdi.
atan öyüne, kovum qarındaşlarını, bütün hocalığını taşla da ol yurttan çık. Menin sana görkezecek ülkeme git deyip Hudaý tavşırık verdi. Seredin nähili ulu iman gerek. Eger nire gitçeğini bilmen, öz atan öyünden ya da öz yurdundan, öz obaňdan ya da öz şäherinden bir yere git diýse, gidip bilermin? Yok. İlki bilen biz gitmezden ozal nire barjagymyzy, nirde ýaşajagymyzy, näme iş etjegimizi, näçe gazanjagymyz barada pikir edýäris. Emma Ibrahim beýle pikir etmedi. Hudaý Ibrahima gönü yüzlendi. Atan öyünü taşla da yola çık. Menin görkezjek ülkeme git. Ibrahim Hudaýa iman etdi. Ayalyny, mal mülkünü ve doğan oğlanı Lut'u ve öz gullarını aldı da yola düştü. Hudaý ona her bir adımını, adım mı adım, nire gitmelidigini ona yol görkezdi. Sebäbi Hudaý ona nire gitçegiňi men sana görkezerin diýip wada berdi. Ibrahim durmuşunda täsin zatlar bolup geçti. Hudaý ona yol görkezdi. Sebäbi Ibrahim bay adam bolýa. Hudaý onu çağıran wagtynda onun mal mülkü, gırnaklary, gullary bolup, özü gurply ýaşaýyşly adam bolýa. Emma Ibrahim'da bir täsin zat vardı. Ol Hudaýa inandy ve onda kiçi göwnülik bardy. Ol Hudaýyň aydan yerine gitti. Ata enesinin üýüni terk edip yola düştü. Neticede näme boldy? Hudaý onun bilendi. Her bir adımını görkezdi. Nähili kıyınçılıklara duş gelse de Hudaý onu özü bilen alıp gitti. Ona yol görkezdi. Ibrahim Kenan yurduna geldi. Hemişe Ibrahim doğru hareket edip yaşadı mı? Yok. Ibrahim Hudaý yol görkezýän yolunda gidip barýar. Sağa, çepe, soğulan yerleri bar. Sağa çepe, ol Hudaýdan soraman. Soğulýar. Neticede özü ejir çekýär, özü gynanýar. Ibrahim peýgamber ýalňyşsa da Hudaý ona ýene de dogry ýol görkezýär. Ýene de gaýtaryp öz ýoluna getirýär we ýene de Hudaýyň görkezen ýoluny dowam edýär. Ibrahim Kenan yurduna köçüp gelende bütün öýe, mal mülkü bilen gelýär. Ve ol yurtta ýaşap başlaýar. Wagtyň geçmegi bilen Kenan yurduna açlyk gelýär. Açlyk gelen wagtynda Ibrahim bu problemany özü çözmek isleýär. Öz akyly bilen, öz güýjü bilen, öz kellesine gelen pikir bilen bu açlyktan çykmak isleýär. Serdiň mukaddes kitapda bu barada şeýle ýazylan. 12-nji babyň 10-njy aýatynda Kenanda gazaply açlyk başlady. Şoňa görä Müsirde gelmişek bolup ýaşamak üçin Ibrahim Müsire gitdi. Olar Müsire golaylaşanlarında Ibrahim ayalı Sara, "Men senin juda owadan ayaldygyny bilýärin. Müsirliler seni görüp, bu onun ayalı diýerler. Onsoň olar meni öldürerler. Seni bolsa diri galdyrarlar. Olaryň sen üçin maňa ýagşylyk ederleri ýaly. Senin üstüň bilen meniň janymy halas bolary ýaly. Sen olara men onun ayaldygyny diýip aýt" diýär. Serediň Ibrahim öz akyly bilen problemany şeýle çözýär. Kenan yurdunda açlyk var. Şonuň üçin ýör Müsire gideli. Janymyzy halas edeli diýip bütün mal mülkünü, bütün adamlaryny alýa da Müsire tarap gidýär. Ibrahim'in eden ýalňyşlygy näme diýip belki sizde şeýle sorag emele gelýändir. Ibrahim'in eden ýalňyşlygy. Kenan yurduna Ibrahim'y kim getirdi? Ol yurtta ýaşamak onu kim çağırdı? Kenan yurduna gelen açlyktan Hudaýyň habary ýokdumy? Bardy. Emma Ibrahim açlykda Hudaýa bil bağlamadı. Hudaýym sen meni Kenana getirdin. Çörek bersen doýup ýaşaryn. Ýoksa aç ölerin diýip
Hudaya bil bağlap bilmedi. Kıssandı da özü yola düştü. Öz pikiri bilen bu problemini çözmeyi istedi. Neticede ol Müsir'e göçüp geldi. Müsir'e göçüp geliyken yolda onun üstüne korku avandı. Çünkü onun ayalı Sara katı oğudun ayaldı. Müsirliler onu alarlar, beni de öldürürler deyip ol öz ayalına yalan sözlemeye buyurdu. Näme oldu? Soňuny dinläliň. Ibrahim Müsir'e gelende Müsirliler Sara'nı juda owadandygyny gördüler. Sara'nı gören faraonun köşk emeldarlarının senin gözelligini, onun gözelligini tarifladılar. Hatın köşke ekidildi. Sara'nın hatırasına faraon Ibrahim'e yaxşılık etti. Ol Ibrahim'e davarlar, öküzler, eşekler, bulgurnaklar ve düyeler berdi. Reb İbrahim'in ayalı Sara sebäpli faraon ve onun köşkündäki adamlara elhenç keseller bilen ejir çektirdi. Şonda faraon Ibrahim'in yanına çağırıp, "Meni ne günlere saldın? Sara'nın öz ayalındygyny näme üçin maňa aýtmadın? Näme üçin sen ol menin ayal doğanım diýdiň? Men Sara'nın özüme ayallyga aldyma? Ynha senin ayalyň. Onu al da gümüňi çek" diýdi. Faraon Ibrahim barada öz adamlarına buyruk verdi. Olar Ibrahim'i ayalıdır, bar emlägi bilen Müsirden yola uğrattılar. Seredin, öz bildimliğin, öz pikirlerin bilen, Hudaýyň yol görkezmesini ret edip, onun maslahatyny ret edip, özüň problemini çözen wagtynda durmuşyňa nähili kynçylyklar gelýär. Padşa, faraon, Müsir'in padşası, Ibrahim'in ayalı Sara'nı ayallyga aldı. Ibrahim'a bolsa onun deregine öküzler, koyunlar, mallar, eşek, bütün mal mülk berdi. Emma Hudaý ynamdar. Faraon Ibrahim'in ayalını alıp ayal edinip bilmedi. Hudaý faraona, onun padşalygyndaky ähli hökümdarlara hemmesine elhenç kesel verdi. Korku awandy olan üstüne. Onu şonda olar Ibrahim'a "Näme üçin sen bizi aldadın? Näme üçin bu menin ayalym diýip ayal doganım diýip aýtdyň?" diýip Ibrahim'in ayalyny gaýtaryp berdiler. Ve Ibrahim'i Müsirden kovup goýberdiler. Ibrahim ýene de Hudaýyň yol görkezýän ýolu bilen gitdi. Biz hem şeýle durmuşumuzda ýalňyşýas. Öz pikirimiz bilen gyssaga galyp yol agtarýas. Emma köpleç ýalňyşýas. Hudaý merhemetli Hudaýdyr. Ol bizi söýýär. Ýalňyşan ýolumuzdan bizi ýene çykaryp öz dogry ýoluna rowana edýär. Şonuň üçin gadyrly doganlar, nähili ýagdaýda bolsaňyzam, nähili kynçylykda bolsaňyzam, gyssanmaňda saklanyň. Hudaýdan soraň. Ol size yol görkezsin. Diňe bir Ibrahim'ma şeýle adam yok. Mukaddes kitapda beýle adamlar gaty kän. Süleyman peýgamber ol padşah hem bolupdyr. Dünýäde iň akylly padşalar padşa Süleyman padşa bolupdyr diýip Mukaddes kitapda ýazylan. Muny ähli halklar, ähli milletler tasdiklaýarlar. Ora Süleyman hakykatdan da akıllı bolupdyr. Seredin, ol näme diýär? Süleyman'ın Tımsallary adlı kitapta 3. babın 5. 6. 7. ayatlarında padşa şeýle diýär. Rebbe bütün yüregiň bilen bil bagla. Öz düşünjäňe dayanma. Bütün yollarında onu tana. Ol hem senin ýogdalaryňy dogrular. Öz gözüňe akyldar görünme. Repten kork ve yamanlıktan saklan. Biz öz gözümüze akyldar bolýarys. Bizim özümüz ähli problemadan çıkalga agtarýarys. Emma bizim tapýan çıkalgymız ýene de başka bir problemanyň kökü bolup durýar. Şonuň üçin öz düşünjäňe dayanma. Saklan. Hudaýyň güýçli elleriniň astynda kiçel, pes göwnülük bilen
Hudaýdan yol görkezmesini, akıldarlık vermegini soğra. Hudaý senin beýle soragyňdan ýa-da Hudaý senin şeýle dilegiňden lezzetlenýär we şatlanýar. Ol sana hükman yol görkezer. Bu diňe bir ýönekey adamlara degişli däl. Sen nähili jogapkärçilikli işte bolsaň, baý bol, garyp bol, ýönekey adam bol, ýa-da ýokary derejeli adam bol, tapawdy ýok. Eger sen insan bolsaň, onda sen Hudaýyň yol görkezmesine mäteçlik çekýärsiň. Şonuň üçin Hudaýdan sora. Hudaý sana yol görkezer. Bizde näme? Eger sen nähilidir bir derecede bolsaň, onda sen Hudaýyň yol görkezmesi aňarda dursun. Sen gözüň aşagynda hiç kimi görmeýän bir kolhoz başlygy bolsaň, onda sen bütün dünýäni soran ýaly gezýän. Garyby ýenjeň, hakyny iýýän. Hudaýdan maslahat soramaýan. Edýän hereketlerini, kelläňe näme gelse, şonu edip ýaşaýan. Emma beýle ýagdaýyň soňy utanç bolar. Beýle ýagdaýyň soňy kynçylyk bolar. Ejir çekersiň. Şonuň üçin Hudaýdan akyldarlyk sorap ýaşa. Ýaxşylyk et. Öz gözüňe akyldar görünme. Rebbe bil bagla. Yine de İncil'de şeýle zatlar yazılan. Davud peýgamber, Davud padşa da bolýar. Padşa şeýle sözler bilen Hudaýa ýüzlenýär. 25-nji mezmurda 4-nji 5-nji ayatlarda. Ya Reb, yollaryňy maňa salgy ber. Ýodalaryňy maňa öwret. Meni öz hakykatyňda gezdir. Maňa öwret. Çünki sen meniň halaskar Hudaýymsyň. Men bütün gün sana umyt baglaýaryn. Yine de şol babyň 12-nji aýatynda. Repten gorkýan adam kim? Ol ona saylamaly ýoluny görkezer. Hudaýdan gorkmaklyk akyldarlygyň başlangyjydyr. Hudaýyň güýçli elleriniň astynda kiçelmeklik bu akyldarlygyň başlangyjydyr. İncilde yazılan Hudaý tekebbirlere garşydyr. Kiçi göwnlülere bolsa merhamet edýändir. Kiçi göwnlülük bilen Hudaýyň ýanyna gelen wagtynda ol sana dogry ýol görkezer. Ol sana saylamaly ýoluny görkezer. Üstünlügiň ýaşaýyşda edýän işiňde bütünlei şahsy durmuşyňda üstünlügiň göz başı yumşaklykta, kiçi göwnlülükde, Hudaýdan gorkmaklyktadyr. Ine şonda sen dogry ýoly saylap alarsyň. Dogry ýoly tapanlar bolsa, iň bagtly adamlardyr. Şonuň üçin men size şu zatlar bilen paýlaşmak isleýän. Häzir bolsa gysgaça gepleşigimiziň soňunda size Hudaý akyldarlyk bersin, saylamaly ýoluňuzy görkezsin, öz hakykat ýolunda ýöretsin diýip siziň üçin dilek etmek isleýän. Gudraty güýçli Hudaýym, asmandaky atam, senin merhametiň söýgüň üçin, atalyk aladyň üçin sana minnetdarlyk bildirýän. Hudaýym, sen beýik Hudaý, sen öňden görüji Hudaý, biziň geçmişimizi, häzirki wagtymyzy, geljegimizi bilýän Hudaý. Şonuň üçin Hudaýym, men seniň yol görkezmäňe mähteçlik çekýärin. Hudaýym, meni diňleýän, meni görýän ildeşlerime de dilek edýän. Olara da Hudaýym, senden akyldarlyk gözläp, seniň dogry ýoluny görkezip, gözläp, sana ýüzlenip, seniň öňünde peselip, seni kabul etsinler diýip dilek edýän Hudaýym. Sen bütün halkyma, ilime, ildeşlerime yol görkez. Hudaýym, bize saylamaly ýolumuzy görkez. Bize öwret, bize seniň akyldarlygyň gerek Hudaýym. Biz seniň ýöretjek ýolundan ýöremek isleýäs. Çünki seniň islegiň, seniň erkiň biziň üçin diňe ýagşylykdyr. Seniň adyňy şöhratlaýas, sana minnetdarlyk bildirýäs. Oğlun İsa'nın adı bilen. Amin.